Ýa türkmeniň problemasy bize Nyýazow ýa Berdimuhamedow ýegenleri ýene şoňa meňzeş ýalak nemelere gönükdirýärler-de. Bu-da belli bir derejede dogrulyk paýy bar, ol ýöne esasy neme problemamyz, öňem aýdypdym, ýene-de bir gaýtalaýyn, jehaletdir. Buny ýeňip geçmek aňsat zat däldir. Bir günüň içinde jehaletden çykybam bolanok. Ýa bir ýylyň içinde de çykyp bolýan däldir, bäş-on ýylyň içinde de. Ýene jemgyýetiň gelişmesi bir üýtgeşik kanunlary bardyr. Ol bu gün bejerdim diýip ertir düzetip gidiberme mümkinçiligi ýokdur. Sapar aga bir sesiňiz gowy çykanok. Bir mikrofonyň üstünden basýaňyzmy ýa üstünden eliňizi goýduňyzmy? Bu nemeden onda bizden däl, ýokarky ýokarkylardan bolmaly. Indi neme biz nähili jemgyýetdigimizi, nähili toplumdygymyzy biz käbir bilinjinde de däl. Biz başga zatlaryň bilinjinde däl. Mysal üçin, Sowet Soýuzynyň sostavynda 70 ýyl. Ondan öňem bir 30 ýyla golaý o ak patyşaň emeleri biz raýatlardyk. O 100 ýyl şeýleräk bir ýagdaýda. Bu ýagdaýyň hem adyna goýup bilemzok entek. O jemgyýetimizde biz Orsýetiň koloniýasy o diýen ýerimiz ýokdur. O gürrüň berip bilen ýerimiz hem ýok. Ony diýseňem seni bir jenaýatçy ýa-da bir erbet ýa-da başga kellelerine näme gelse günä ýükläp bilýän bir ýagdaý ýaşap ýörse. O Sowet Soýuzynyň ýykylmagynyň o düýp sebäpleri onuň sowet döwründe de kän gürrüň edenokdylar. Ýagny türk taýdanda kurumsal krizis diýilýär, sistemli krizis diýilýär. Bu 1961-nji ýyllarda, 60-njy ýyllarda Sowet Soýuzynda sistemli krizis başlan. O sistemli krizis bir günde döwleti ýykanok. Ýyllar gerek, 60-njy ýylda başlan bolsa, 90-njy ýyllarda ýykylýar-da. Näçe 30 ýyl gerek bolýar. Ýöne sistemli krizisiň nämedigini düşünmek üçin bir käbir zatlary düşündirmem gerekde. Ýagny döwlet giden kurumsal sistemler bardyr. Şoň bilen işleýär.